şonu edil biz bilen birlikden ugram şolatlar aýdýardy. Inni muň edip berendädi, ýa hakykatdanam akylyndan adaşyp kellesinden gün geçen watanyň simwolu baýdak ýanky atamradan aýdýarlar. Hemme kişiňem mantygyna oturanlar şu watanyň simwolu bolup durýar. Baýdak, gerb, gim, Türkmenistan diýmek, hökümet sistema diýmek däl. Şoň aýyrlygyny hakykatdanam bilmedik ýa-da bilip eden şunu. Onam kimiň göwnüne ýüregine bolajak bolup eden bilemok, maksady näme bolup eden. Şo maksadyna düşünemek. Maksady şonu sistema değişli däldigini bilýär ha. Baýdagyň sistema değişli däl da. Hökümete değişli däl da. Bu watana değişli mukaddes zat. Her kimiň ata watany ýenesi bilen paşdy diýen görýän zady watançy adam bolsa, patriot bolsa, baýdak diýilen zat sen watanyň barlygynyň alamaty, nyşanyna